YouTube Mirasım kanaly. İran ilen 6000 ýyl mundan öňem Irany Persiýa diýip döwlet var. Şondan bäri padşahlyk nesilden nesil geçip gelýär. 70 milyon adam gadym zamanlardan bar eken şu. Güýçlü döwlet da agressiw döwlet, ulu döwlet. Onuň biz oň bilen uruşup ýerimizi aly bilmer, şoň üçin gidelim diýip müňüşlere barypdyrlar da Gyzylgaýan gapdalyny tek atamyzyň mazary var. Eğer Sarı baba bilen arasy 30 kilometr mi näme şuňalak arasy ikisiniň arasy daşam däl. Şo taýyk şoň mazaryna barypdyrlar, çagyl tüwer owalaryny tutunup durlar. Bütün ýaýrap oturup durlar şo ýerde. Şey diýip şom gonamçylygyň töweregine oturup durlar. Onuň şo ýerde oturup oturanlarynyň ýyzlaryny Şirgazy han dogrudan dünýeden gaýdypdyr. Onuň ýyl warshanam ýerine geçipdir. Ol adamın bir üýtbeşik bir däl hakula adam ekenniýe. Bir dyn düşünjesem ýaman güýçlü bolýar. Ay bir zalimligi var diýe, da bir zalimligi var diýe. Şoňa hançy şu ýerden giden tekeler niri gitdi. Salyk şolar näme salyk tölemän oturdy, tapyň şolary. Ýürüýte bir giden adam gelipdirdi. Şo taýda Gyzylgaýada müňüşlükde bular tapypdyrlar. Döwlet Mehmet agany görenseňler diýe, ýankylar bir azam edip bilmendirler diýe de. Ya hanyň ýanyna oturan adam, wekil bolup turan adam bolansa onuň şuňa alypdyr diýe, ol Döwlet Mehmet aga olar aýdypdyr diýe. Na şuňa gelip oturup boş kalmyklar diýip bir näme bar eken şu taýda. Bular hem azar ýaman berýär, ýöňem gazaklara ýogmutlar azar berip otur eken. Bizem geldik bol kän talançylygy diýerler. Şuňa size talyk töläsek biz ýaşamaga mümkinçilik bolmajak gel. Şu ýyl boyun täze şunu biriktirip berelip, hat ýazyp, dilhat ýazyp, möhürläp, elle hat berip uradypdyr diýe ýygyna. Ondan oturup durlar şo ýerde şey diýip bolýar, bu kalmyklary azar ýaman berýärmişine. Bu gazaga ýomda, onuň biziňkilerini barany bilip, mal garalaryny talap. Onuň olar kalmyklar diýenler Mongollardan galanlar diýipdir biziňkiler ona. Galmyklar, Mongolun goşundan galmyklar. Oraslar olar kalbyky diýip özçe attak durdy, millet bolup galayıpdyr olar. Onuň uruşgan millet bolanyň orta ýan halkynyň öňüne galkan edip goýupdyrlar kalmyklary. Orsyň raýatyny beripdir, ellerine de zat borlyk peňler var, 5 tane adam el bersatarlyk elipdi. Giden adamyň gyryp malyny ekip dur diýdi, bir zalim adam. Öňden Mongolun adamlar da Mongollar. Şo taýda eğer Sarı baba bilen Teke babaň arasynda kalmyk golyp ýolan bar eken. Şu atana kalmyk golyp görkezýärler. Solar atly gaýdyp biziňkiler talap duran şeydi. Bunu her gezek bular üýşüp çozup gelýärmişler bolýar. Biziňkiler onuň şu at 10.000 goşuny Kemiriň zamanasyny 10.000 goşuny regulýar goşuny ýaly saklap bilipdirler. Soň hötdesinden gelmeden bolanat diýdi. Onuň ardan köp goşun gelýärmişin bol her gezek goşun uruşmaka pelwan uruşdurýar ekenler. Onuň Kemir serdar 19 ýaşlaryny eken şo wagt. Boy 2 metr töwerek boyu var ekeni, bir daýa adam ekenler. At diýe ýapy ýokaryk çykyp barýaka diýe, agram agyr bolan soň diýe aýagy biziňden aýagyny aýryp diýe, atyna şeýitdirip kömek edip ýörep bilýär eken atyň üstüne oturka diýe. Şoňal daýa adam eken ýa-da bir görmegi adam eken ýa özüm. Bir diýe bir tyýz pähim yaman ýa bir gahar gelmeýän adam diýe. Yaman bir hil sowukkanlyk bilen çözüp bilýän adam şu ýaşlygyndan diýe. Onuň iki tarapdan pelwan ruşturýarmyşlar bolýan, her gezek kemir çykarýarmyşlar da orta. Çykarýarmyşlar bolýan kalmyklan pelwany ýeňe diýe. Kemir onuň şondan bu kemir serdar bolup adygyp başlapdyr.